Ýene bir kitaby keşi arada ýazylypdyr, inälekem bolsaň, owadan rogany jelipdir, ony çap edipdirler. Ejip oňa at goýup, Isbaty şenideni erwahy murdegan, Sedaýy salam we goftary zindegan, ba tagarizi ulemaýy izam, wije ehli sünnet talifi falany. Falany ki hiç bir ýerde okyp ahunçylyk alan adam däl heniz. Indi bolsa gürrüň şuň üstüne. Öli eşitýär ýa eşitmeýäniň hakynda sahabe-i kiram razyýallahu anhumdan bärik tapawutly raý bar. Biziň özümiz-de öli eşitýär diýen etigatda. Bir etigat bar ahim bir etigady bedihi de biri öli eşitýär diýende, eşitmeýär diýende, eşitýär diýende ähli sünnetden çykanak, eşitmeýär diýende ähli sünnetden çykanak. Ýöne ähli sünnetiň agydasy ki öli eşitýär diýende gabryň ýakynda eşitýär. O tarapdan öli Allah Taala Kuranda fe inneke la tusmi'ul mauta Eý Resul Huda sen ölüleri eşitdirip bilmersiň diýipdir. Bu tarapdan nagadar ahadis sahiha eşitýär. Onuň şu taýda orta miýanyň kowul Mufti Tagi Hafizullah'yň kowluny Mufti Şebir Rahmetullah öz atasyndan nagyl etýär ki Allah Taala käsi kepleri käsi adamlara Käsi wagtlarda eşitdirse eşitdirer amma. Biziň öz agydamyz-da şu ki, şu suratynda bizi Allah Taala öle öle eşitdirýär diýip aýtýar. Ýöne gürrüň şuň üstüne bolsa, şu gelipdir kitap ýazdy bir bende. Ozam bir öli eşitýär ýa eşitmeýär tapawuty bar-da. Indi bir gürrüňi öňküden artdyrypdyrlar. O näzire? Ilälekem seffeýe nebedi do nebedi se. Şu kitaby gelip okysaň, öwçe başyny aýa guran bilen başlaýar. Bel ahýaun walakin la teş'urun. Belki olar diridirler, ürküden adamlar, şehit bolan adamlar. Wala welekin şuma derk nemikunid. Çon fargy miýany zinde we murde der idraku şuur şuma nist. Pes der nezd Hazreti Aýşe radiyallahu anha meyyit daraý sem we beser nemi bud. Çera in emel ra ki beraý semi besir enjam dadim şe be emel awerdes. Nüwede Öli eşitýär ýa eşitmeýär üstüne yhtilaf bardy-da. Tapawutlar şuň üstüne bolup durdy. Öli eşitýär diýende ähli sünnetden çykmaýaň, öli eşitmeýän ähli sünnetden çykaňak. Indi bu bu gürrüňi artdyryp dur. Näme etdi? Öli görýär diýip dur. Azin amelu kamilen besbat insan ki Hazreti Ayşe radıyallahu anha mu'takad be sema'al mauta öli eşitýär we tebessür meyyit ýani öli görýär dem. Oňa kökedilýär dem. Sen mutmain bol şul adamlar. Aňyrsy on ýyl, on bäş ýyl. Eger şu akydada gezip bilen adamlar şujre bir bedun tahkyk ýazylan kitaplaryň yzyna düşülse, ýöne aňyrsy on-on bäş ýyl şuly öli çykýardy diýer. Ruhy şul adamlar şular çaý-suw içýärdi diýer. Gyşaryp ýatýardy diýer, gujaklaşýardy diýerler. Geň görme sen şuny. Ine-lekem bir ýyl bir Pakistan bardy, Pakistana gidip gördük-de. Aga namaz okaýarlar. Gapdalda namazlyk ýa-da gulluk. Bu kimiň kibi? Ony pygamber ruhy gelýär. Pygamber ruhy gelip namaz okymaly, biz-de şoň gapdalynda durýar. Bara-bara şu näme etýär? Gümrahy hemişe meňzeş. Hedaýat-da meňzeş. Seň hedaýatyň dogry hedaýat bolsa, Ashab Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň şeýle halatlar, nuraniýetler, muşkilatlar, belaýlar seň başyňa gelýär. Gümrahyň-da meňzeş bolsa, ençe geçen zamanda nähili gümrahy bolupdyr? Şu gadam-ba-gadam öwrülip gidýär. Awal öli eşitýär, eşitmeýänsoň gürrüň bardy. Indi owadan kitap ýazypdyr, ne öli görýär diýip durlar. Näçe ýyldan nälekim bolýar dur sen şulary, eger öli gelip çykyp salamlaşýar, gujaklaşýar, çaý-suw içýär diýmese näme sen diýýär sen. Narahat eden muň üstüne goýda, şuň öwünde tagaryz ýazypdyrlar. Kim? Falan tagsyr, falan tagsyr. Sylag hormatyňyza döneýin. Ahy biz Allahdan gorkmaly dälmi? Ilerdekem goýda, Edip ýalşyny gözle. Falan tagsyr diýip ohm şu bar ahy mantykda adabraýly adam o sen wagan bir hak aýtmaly dämi ahym biz. Seni agaý muhteremiki gelipdirin kitap ýazypdyrsyň. Sen gelip näme diýip ähli ol jematyň agydasynda şu iki däne tapawuty raýba aýtmaýarsyň. Sen näme bir gapdaly ýykylýarsyň. We hiç kimden maňa diýenok Muhammetjan sen muň bir gapdalyny ýazypdyrsyň bally. O o bir gapdalda-da bar ahy. O gapdalda-da fukahalardan bar. Allama Şami öyle eşitmeýär diýýär. Ibn Humam rahmetullahi aleyh sahaby Fethül Kadir öyle eşitmeýär diýýär. Sahaby Fethül Kadiri kenara goýmaklyk, ýagny ähli ol jemaat Hanefi mezhebiniň birini döwmeklik. Oňam şuňa hiç kim palanjan sen ne beýtýäň diýen ýok. We-de bir zat Tagaryzyň bu närsani okyp bereýin. Kitaby hazir mewsum bi isbaty şinideni erwahi murdegan talifi berader falani ra az awwal ta ahyrin sefe mutale nemudem. Wakan ançe ki der in kitap munderij şude mutabyk akydeyi hakky ehli sünnet mi başat. Ve beraý mu'minan bil-ahas be jewanany eziz ve beraý kesani ki dombaly hakky hakykat mi başan kitabi bisýar mufid. Şu taýdan şuny bar çyndan okymaklyk gerek. Ki der rahy neşre ferhengi islami telaşy kuşiş etýärler. Ýani şul agaý ke falan tagsyr bolup gelip şuňa tagryz ýazypdyr. Näme etdi? Allama Şami ki öle eşitmeýär diýä. O gomrah adam ol. Agaýda ehli sünnet hakky ehli sünnetde olar däl ýani. O biriniň ilälekin taklidiň boldy. Şu zamandaky sowatly oglanlarymyzyň dertlerine derman, ýaralaryna melhem bolan metalyplar jem eden we munherif we mubtedaglaryň şahlaryny döwýän muasser ýazgynyň biridir. Ýagny siz açyk, näme siz kimden basyrýarsyňyz? Sen wagan sap-sada Allama Şami bir mubtedagyň biri. Sal aýdyň-da şuny. Munherif adam diýip, Sahaby Fethül Kadir Ibn Humam rahmetullahi aleyh, Waş öli eşitmeýär diýip aýtýar, munherif adam diýip aýdyň-da siz. Siz kimi alajak bolýaňyz şu ara girip ahy? Şular ýaly gymmatly kitap ýazan we şu ýazgylardan istifade edip öz akydalaryna muhkem bolan, mezhebinde gaýym duran doganlarymyzyň sanlary günbe-gün artmaklaryny Beýik Taňrydan dergahyndan dileýän. Allah seň dogaňy kabul etmesin. Çon seň eger şu dogaň kabul bolsa, Henefi mezhep Türkmen sähra, Henefi mezhebiň öz ulamalarynyň lap sutuny fykratynyň hakyny näme bolýar? Küllen inkar etme bolýar. Ondan soranda bu tada Erebi son emma ba'd fakat ittelatu ala isbati şeniden erwah murdigan muallifu el ustad el fadil falani nirden fazil bolupdyr? Nirden ahun bolupdyr? Näme diýip ahyry bir kefi aýtýanyň hakykaty ýok. Fewejadtuhu kitaban nefisen kad kad iştemele ala delailin wadiha minel Kur'anil Kerim. Ýani Kur'an-ı Kerim sünnet Resulullah öli eşitmeýär diýene delil ýok. We Allama Şami şoňa meňzeş bärahyň başyna nagdyr ulamalar şoň yzyna düşüpýärler. Olar näme etdiler? Gümrah bolupdyrlar nauzbillah. Ondan sonra ýene biriniň hamd sifat ber Halygy Tawana ke tebgy meşiýeti irade hud hawasy panjgany insan da der her hal çe der hal haýaty çe ba'd ez memat her wagt mihal feal we halet derek etme. Ýani öyle şuna aýtjak bolup durdy. Ýani öli eşitýär, görýär. Bizde panç tane hawas bar, görmek bar, eşitmek bar falan. O ölülerde Allah te irade etse, gudratyny salsa, Allah'ın gudratyny kimiň çeki bar? Emma Kur'an gelipdir, hadis gelipdir we o şerigat gelipdir. Fukalaň aýdan döwmäýinler biz. Allah'dan gorkmaly, ertir kıýamete näme jogap bermeli ahyr? Agaý falani der risale mevsum mustaqil hud mevsum be falan sala sedaye salam و گفتار زندگان در این مورد بسیار تحقیق بتر جالب و در سرد ادله در اثبات این موضوع بذل عنایت نموده واجب کفایی این امر شرعی را ادا نموده از دوش سایر علما معاصر رها کرده است لہذا مجاهدت این عالم محقق در میان جامعه اسلامی جای تحسین teşekkür. Wagan jaý tahsin teşekkür şu mükeden Hanefi mezhebin ýartyna hyýanat etmeli. Bu biriniň ýazan zadyň özi, in kitap zimni inki ittilaat we danişane danişaýy hanende muhteremler der murdi sema mota bişter muhkem ter mikunet. Cevabi dendan şiken be bazı faaliyetay şebekay mahvari mi başat. Ki imruz beray be inhiraf kişanlerin bazı akide pak cevanan ve diğer musulmanların kem ilm ra sa'i beligh mi nemayan. Başat ki ba mutale in kitap ulema ve tallab aziz ulum agahi khud ra der defaz agaid pak islami ve cevanan ve diğer musulman der musulmandan ez şebihun akideti Hususan der hakkı sema muta bişter ilmi terk konan. Yani naud billah näme diýmek şul adamlara? Görseň bar hem palan tagsyr. Hüjresi bar. Adyny görseň pir dakypdyr. Näce pir? Pir desen do tir sen. Alyp çypmaly seni. Seni keşlade gelip dursuň sema mutan hakynda şebihune agideti. Onu hem bırak aýtdy Allama Şami gümrah bolupdyr diýdi henne. Biz siz Darül Iftada biz okadyk 2 ýyl elhamdülillah. Nägadar okylyp ýaş wagtda. Darül Iftada 98 dersede fetwa Hanefi mezhepde. Allama Şami tökenýär. Fethül Kadir tökenýär. Sen gelip şolaň agydalaryna bu bir şebihun agydeti diýmekdigiň. Gaty adam narahat etýär. Ba teveccüh aýaty Kur'an-ı Kerim ahadisi Nebi, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ray ulema azam tedvin ta'rif kerdiydi. Wagan yani şimi siziň hakkı tahqiqiňiz. Bu tarapdan da şuniden Ervahim Ordegan Ýeke ez mowzuýat ýese aglam beýit bir nazar mezid. Falan falan. Agaý falany beter gowy tahkyk etdir. Hakykatynda biz Allahdan gorkmaly. Aýa şu ýazan kitapmy? Kitap, daşyna oýnanda kitap o. Aýa tahkyky kitapmy? Seni musulman doganyňky gelipdirsiň şuň yzynda 70 näme ora 79 däne kitabyň adyny getiripdirsiň. O musulman dogan. Bizem sen bilen hemme gyda. Emma näme sen aýtýan suratyňda? Bizem birleşje diýer. Seniki 79 däne kitabyň adyny getirip dursaň, näme diýip Allama Şami ki muhakkyk ahli ol jemaat. Näme Safetul Kadir we nagadyr başa birki däbi. Nagadyr fukaha izam başa arda öli eşitmeýär diýip aýtýarlar. We şu wagtda şolar gyda diýip aýtýarlar. Sen olary birin, sen ki 79 däne kitabyň adyny getirip, näme şolardan getirip ýatyrsyň musulman dogan. Ertir kyýamatda Allah näme jogap bermeli ahyr? Aýa şu wagam biziň diýanatymyzmy? Aýa şu biziň diniň hakynda syýanatymyzmy? Aýa şu diniň hakynda biziň hakyky biziň bor düşen boýnuna düşen borçmy? Ki gelip biz barada hem şu meseleleri bir gapdan aýdyp, o gapdan gümrah gokudaýyn. Allah taala biziň hem towfik bersin.